Erkek kofeyalı olmalı. Birincisi berk. İkincisi qaradır öýdýäňiz ýok. Acı. Üçüncüsü sizin pikir etmeýän zadyň. Gije yatırmaýan. Ýöne ol üç funksiýanam hemme kofe ýerine ýetirip bilenok. Elbetde ýokman turupda triwadnom bolmaly. Şeker, kafein, süt. Olaryňam iň gowsy bilýäňi da. Golden Eagle. Men özüm hayran galan şu zatlar edip bilýänmi? Mun men edemok. Muny Golden Eagle edýär. Sebäbi men içimde bir güdün güýçi. Men onur staplarda jahan dowama geldim. Bu demek ýa-da bilýänsiler, nirä gelenmi? Ýaxşy täze dukana geldim. Berk. Hasuda dukan. Gripledim zaten. Inni goni beni şu an gelen wagtyma edýän saat 9-da, gece 9-da geldim. Ýöne içimdäki adamlar ýa-da haçanda Meryem abiýatsyz işläp oturýarlar, içindekiler gaýçak diýerler. Ýok, ýöne içi dolu adamlar. Awa ýetişiň 77% ene gorşun ýaly. 77% skidka tanıştırayın. 77% bolsa, meselem ne şu an şey 4.000 manat, 4.500 manatlıkta 1000 manat. 3000 manatlıkta 800 manat. Özüm yine bellak geçmeli zat ba. Bir kıf diýilenler ýa dünýäde izlesli iň bir haşuda uğrunan özüne öwrenişdirmek üçin işi kaçtman tanatmak üçin bir kıfın berklerden aýratyllygyny tanatmaklyk üçin etdim kädem. Mikada şol. Oğullar, skawaratkadan alsaňyz bir tarapdan gawy, bir tarapdan ýaman. Şoň ýeňilrek degen bolsa inni bar. Inni bu degende gat agyro, nandygo. Inni şu degende ýüzüň ýardyna alýa dogry. Atuna çelle berk. Ne? Mun bahatyny aýtsam. Bahat nerede? Karaçy ardan nara 77 bolanda var ha. 77 tara bilemok. Başly teýdenler. Nomradin branddan biri. Burzat bolýar. Geçene bilen ortada eşik alýan. Bilen hardan jaklar alýan. Xitaydan gelýän haklar alýan. Onu sen giyýän bolyn. Diýet şäherge ýa bilen bol. Ýöne haçany ekskluziw zadalýar. Diňe sen bolýar, şonu arkaýyn. Gor gelýär. Şunday zatlar ekskluziw zat demekdir. Şundan alýan başga hiç kimde bolmaýar. Bolaýda bir baý adam boýunda bolýar. Diýene pasuda uğrunan jädet jüjek uğrunan. Zatlar azaltyr adamlar ýetişiň ananyň soň 77% boljakmy bolmajakmy näme bilen. Bunlar diýjek bolan 77%-dy ilk bilen ilkinji towarlaryny ýaşy men pikirimçe has adam 20%-na zadar ýa. Dine demir oğurnu derler. Sen mi alama? Başına geldi. Demir oğur derler. Şular yani gerçek oğlan rahatlar var.